Gepleýär Azatlyk Radiosu. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Halk maslahatynyň 1-nji mejlisiniň başlamaly wagty ýygy süýşürildi. Onuň sebäpleri nämälim? 24-25 sentýabrda Aşgabatyň ruhyýet köşkünü geçirilmegi meýilleşdirilen Türkmenistanyň halk maslahatynyň 1-nji mejlisi 24 sentýabrda öz işine başlamady. Türkmenistanyň döwlet telewizionyasy geňeşiň başlamaly wagtynyň 25 sentýabra süýşürilendigini gümürtük habar berdi. Bu habar barada ýurdun döwlet ýeçiligine Altyn Asr telewizyon kanalyna bir sözlem bilen ekranyň aşağı böleginde ýazmaça mälim edildi. Aşgabat wagty bilen öýlen saat 2:59-da Altyn Asr döwlet telekanalyna efire berilen maslahatyň mahabat videosunda ekranyň aşağı böleginde Türkmenistanyň halk maslahaty 25 sentýabr diýen ýazgy peýda boldy. Beýleki bir tarapdan geňeşiň wagtynyň ýygy süýşürilenligi ýa-da onuň geçirilmeli wagtynyň gysgaldylanlygy barada mundan ozal resmi medeniýetde maglumat berilmänni. 24 sentýabrda Aşgabat wagty bilen öýlen saat 3-de efire berilen Watan habarlar gepleşigini halk maslahatynyň 1-nji mejlisine gatnaşjylaryň Aşgabada ýygnananlygy barada video reportaj efire berildi. Ýöne onuň dowamyna da çäräniň başlamaly wagtynyň bir gün ýygy süýşürilenligi barada gurrun edilmedi. Maslahatyň başlamaly wagtynyň ýygy süýşürilenligi barada döwlet mediasyna peýda bolan gümürtük habardan ýarym saat çemes ozul Azatlyk Radiosy bilen söhbetdeş bolan paýtagtly Synça Mamrat Bugaýew özüniň ynamdar çeşmelerine salgylanyp geňeşiň bugün 24 sentýabrda başlamagyny habar berdi. Türkmenistanyň tasbiri we ýakyn wagtdan bäri 24 sentýabrda täzeden bikeldilen hakykatlarynyň 1-nji ýygnanyşynyň Aşgabatda geçiriljekdi hakyna aýdylyp gelmedi ýöne. Şuň şol halk maslahaty açylmady, oňa görä Aşgabatyň Olimpiya stadionunda uly medeni sport çäresi dowam edýär. Şu bilen näherlikde Aşgabat şäheriniň protokol köçelerini ählisi ýatyp Di Bugaýew belledi. Synçy beren gurrungyny häzirki wagtda agzalýan köçelerde köpçülikleýin transport serişdeleriniň gatnawynyň hem gözü iýilmeýändigini aýtdy. Ondan hasyrrak Türkmenistanyň alternativ habarlaryny eşir öz çeşmelerine salgylanyp, gurrun edilýän geňeşiň 24 sentýabrda başlamagyny, onuň 25 sentýabrda gysgaldylan formatda geçiriljekdigini habar beripdi. Türkmenistanyň halk maslahatynyň 1-nji mejlisiniň 24-25 sentýabrda Aşgabatyň ruhyýet köşkünü guramoçy geçirilmegi barada Prezident Berdimuhammedow 5-nji ýulda değişli fermana gol çekipdi. Ýurtda dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň fonunda geçirilýän halk maslahatynyň mejlisinden eýsem ilat nämelere garaşýar. Aşgabatly synçy bu soraglary da jogap berdi. Bargyr söýüljek hiçbir bolmaz. Halkym hiçbir garaşyny şundan dogrusu men özüm bir hiçbir garaşyp baramok sebäbi. Bir 27 ýylyň tejribesi görkezip gaýsam bir jemgyýete bu edýän ykdysady sürünjünlüğü artparmağından yine gayrdan başka bir ruhsaydanım jemgyýete ulgar bolýar. Diýip Bugaýew belledi. Türkmenistanyň döwlet durmuşynda halk maslahaty garaşdyrlygyň ilkinji ýyllaryndan başlap möhüm rol oýnap geldi. Ol ýurdun 1992-nji ýylda döwredilen konstitusiýasy bilen kanuny dogry berkidilip işe girizildi. 1991-nji ýyldan ozal şeýle organ Türkmenistan SSR-niň ýokary soweti adlandyrylýardy. Ýurt başyna Berdimuhammedow geçenden soň 2008-nji ýylda halk maslahaty ýatyrlyp, onuň deregine ýaşullar maslahaty döredildi. Hem de oňa döwlet we jemgyýetçilik durmuşyndaky ähmiýetli meseleleri boýunça maslahat beriji organ statusy berildi. Ýöne 2017-nji ýylyň oktýabr aýynda geçirilen soňky ýaşullar maslahatyny halk maslahaty täzeden dikeldildi. Şol ýylyň 9-njy oktýabr güni Türkmenistanyň 2016-njy ýylda täzeden rejelenen konstitusiýasyna üýtgeşmeler girizilip, Türkmenistanyň halk maslahaty hakynda konstitusiýon kanun kabul edildi. Değişli kanun Türkmenistanyň halk maslahatynyň işiniň demokratiýa, aýanlyk, adalatlylyk, kanunyň hökümrawanlygy, adamyň hukuklaryna we azatlyklaryna hormat goýmak we beýleki käbir wajyp ýörelgeleri esaslanýan aýdýar. Ýaşullar maslahatynyň geçen ýyl geçirilen soňky geňeşinde ýurtda ilatyň gaz, tok we suw bilen ýeňillikli üçünçlügi ýatyryldy. Azatlyk Radiosynyň azathabar.com seýledi Türkmenistanda pitikli beýlik saýtlary hiç gili bökünçsiz girip bilmek üçin Sayfon 3 proxy ulgamyndan peýdalanyp bilersiňiz. Proxy ulgamyny psiphon3.com web saytyndan indirip onu kompýuteriňize ýa-da smartfonuňyza gurnap bilersiňiz. Sayfon 3 proxy ulgamy dowamly täzelenýär. Şol sebäpli onu psiphon3.com web saytyndan täzelep durmagy unutmaň.
Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar gündäligi gepleşigimizi men Sahra dowam etdirýärin. Şunlar daşowy we ahal welaýatlarynyň käbir etraplarynda büdjet işgärleri godasy açylmady gowçulary ýyma mejbur edilýär. Bu barada Azatlyk Radiosynyň ýurt içine habarçylary habar berýärler. Türkmenistanda bolup geçýän wakalar bilen ýakyndan gyzyklanýan Synçy Amanmurat Bugaýew ahalyň Göktepe we Beherden etraplarynda paýta meýdanlarynyň aglawa böleginde heniz gowçanyň godasynyň açylmandygyny, şol sebäpli ýygymçylaryň ýygary paýta tapman kösenýändigini aýdýar. Çıkarılayan yığımçılarım onun devamında iyi vertileri peyzajın karalayan işte sonra 5 kilogram partiyana bilhek katı kop partiyana durmaz bittiğinden vururum veriyorlar son o dolun kopçuluklarını açlarına karaşan oklar şun şeyle diyorlardı. Deyip Bugaýew gurrun berdi. Synçy adynyň efirde atlandyrylmasyzlygyny soran brigadirleriň birine salgylanyp paýtanyň gozasynyň giç açylmagynyň sebäplerini bu etraplarda paýtanyň inçe süýümli sortunyň ekilip ýetişdirilmegi bilen düşündirýär. Paýtanyň bu sortunyň gozasy adaty paýtadan, ýagny onuň uzyn süýümli sortundan 20-25 gün giç açylýar. Brigadiriň gurrun bermegine görä Göktepe we Beherden etraplarynda ýetişdirilýän paýtanyň giç açylýandygyny türkmen häkimetläriniň ödleri hem bilýär. Ýöne olar her ýyl brigadirlere ýygymçylary hökman çykarmaly diýip paýtanyň gozasynyň heniz açylyp ýetişmänligi bilen gyzyklanmaýarlar. İnce bir partiyanın yığımına adatçı Aktiyabır'ın başına birinci onurluğunun ortaraklarına girişilerini öne sokman çıkarmalıyalar. Nedeni de onudur. Yani 25-30 kilometre gayrılıkta bir kum yakasında yine gayrıda ekilen partiyalara kämir yığımsam çıkarıp duran yok ve o yerlere bir yörüyte barıp duran oklar yani ulu yolun uğur bolunsun şehre gidyen yolun geçip bariyaka ve boş parka atınlarını görün ha Beherden etrafına yazı gösterdi etrafına parka yığımına girişilen molha adımla parka çıkan oktu geçtiğini yukarı uğramaları havar yetiren yedekler az olmadı son geçtiğini açıp şeyle dersi öyle gurrun veriyor brigadir deyip Synçy gurrun berdi. Synçy Bugaýew geçen ýyllarda bolşýaly şül hem ahalyň paýta meýdanlarynda ýygymçylaryň din jalmagy günortanlyk naharyny edinmek üçin şertleriň döredilmändigini, agyz suwa, sanitariýa şertleriniň hem üpçün edilmändigini hem sözüniň üstüne goşdy. Azatlygyň Daşowy welaýatyna habarçysy bolsa, welaýatda gijelerine howanyň temperaturasynyň goşmak 5-8 gradusa düşýändigini, gündizlerine goşmak 20-22 gradusdan ýokary çykmaýandygyny aýdyp, paýtalaryň açylmagy üçin ýeterlik derejede howanyň gyzmaýandygyny, gaýtam oktyabr aýynyň golaýlamagy bilen howanyň hassa sowap başlandygyny aýdýar. Gowçular açylman soň ýygymçylar onuň gozalaryny el bilen açyp, çiğ bişmedik gozalary çala güne guradyp döwlet harmanyna tawşyrýarlar. Bu hem döwleti hem de ýeri aldamak bolýar diýip adynyň atlandyrylmasyzlygyny soran habarçymyz belledi. Onuň sözlerine görä agronomlar oktyabr aýynyň başynda gowçanyň ýapragyny düşürjek himiki dermanyň getiriljekdigini we gowçulary sepiljekdigini aýdýarlar. Bu dermanlar gowçulary awgust aýynyň 3-nji 10 günlüğünde sepilmelidi. Şondan soň 10-15 günüň dowamında gowçanyň ýapragy düşýär we gozalara günüň şöhlesiniň düşmegi bilen olar ýetişip ulanyp açylýar. Oktyabr aýynda sepilen bu himikat haçan täsir edip, haçan gowçular açylmaly. Bu giç getirilen dermanlary daýhanlaryň boýnuna dakmakdan başladat däl diýip habarçymyz Daşowly kärenetçileriň ençemesine salgylanyp gurrun berdi. Daşowyň käbir etraplaryndaky paýta meýdanlarynda ýygary paýtanyň ýoklugy barada Azatlyk Radiosynyň bu welaýatdaky habarçylary geçen hepde hem habar beripdi. 16 sentýabrda guramaçylar ruhy bilen hem de Türkmenbaşy etraplaryna ýerleşýän owalaryň paýta meýdanlaryna mejburi ýygymy ekidilen büdjet işgärlerini meýdanlarda paýta bolman soň degişli owalaryň gurply hojalyklaryna bir aý möhlet bilen paýlap berdi. Ýygymçylara hojalyklaryň öý işlerini ýerine ýetirmeklik tawşyryldy. Türkmen häkimetleri ýurduň kanunçylygynda mejburi zähmetin gadagan edilýändigini tekrarlasalar-da döwlet büdjetinden aýlyk alýan şol sanda aň bilim, saglygy saklaýyş, medeniýet we beýleki pudoklaryň işgärleri käte mekdep okuwçylary paýta ýygymyna gatnaşmaga mejbur edilýär. Türkmenistandaky we Özbegistandaky mejburi zähmete garşy göreşýän paýta kampaniýasy atly halkara koalisiýa Türkmen prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedowyň New Yorka etjek saparyna gabatlap Türkmenistanyň paýta meýdanlarynda mejburi zähmetin ulanylmagyna garşy 1 oktýabrda protest çäresini geçirmegi meýilleşdirýär. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Gadyrly dinleýijiler, Azatlyk Radiosu türkmen raýatlarynyň haýyşlary esasynda olaryň prezidenti öz problemleri baradaky aryzlaryny eşdirip bilmeklerine mümkinçilik töretmek maksady bilen hormatly arkadagatly ýürüýte rubrika başlaýar.
Bu rubrikasyny siz öz kynçylyklaryňyzy beýan edip, olary efir arkaly eşitdirip, şeýle de Azatlygyň web saýtyna, sosial ulamlardaky sahypalaryna çap etdirip bilersiňiz. Siz öz hatlaryňyzy Azatlyga hat üstü bilen, telefon arkaly biziň yerli habarçylarymyzyň üstü bilen ýetirip bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosu. Efirde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Birleşen Ştatlarynyň Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň komissiýasy Türkmenistanyň adam hukuklary boýunça aladalaryny beýan etdi. Birleşen Ştatlaryň Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň komissiýasy Türkmenistanyň ýitirim edilmeleri babatda beýanat ýaýratdy. Ýaýradylan beýanaty Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň adam ölçegleri boýunça golaýda Warşawada geçiren duşugyny Birleşen Ştatlaryň Döwlet Departamentiniň Ýewropa we Ýewraziýa meseleleri boýunça ormanmasarynyň kömekçisi Michael Murphy jemgyýetçilige ýetirdi. Beýanatda Türkmenistanyň türmelerine ýitirim edilen adamlaryň ykbaly gozgolýar. Hemde Türkmen hökümetine olar boýunça çağırışlar edilýär. Onu Türkmenistan boýunça Moskwa mehanizmini ulanmak zerurlugyny ýüze çykaran meseleleri gozgamagyň gatnaşyjy döwletlere baglydygyny ýaýdylýar. Onu beýleki käbir günwatar döwletleriň wekiliýetleri bilen bir hatarda Birleşen Ştatlaryň wekiliýetiniň Türkmenistanyň adam hukuklarynyň ýagdaýy boýunça aladylary gozgoýanlygy beýan edilýär. Bu ýyl Türkmenistan wagtda Moskwa mehanizminiň işe girdilmegine 15 ýyl dolýar. Bizde häkimiýetleriň tutuk edip ýitirim eden adamlaryň ykbaly olaryň nirededigi barada henizem ýeterlik maglumat ýok. Hökümeti degişli bolmadyk guramalar ykbaly näwelli bir näçe adam barada şol sany ýurduň öňkü daşary işler ministri we Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň ilçisi Batyr Berdiýewiň öňkü daşary işler ministri Boris Şyhmuradowyň işlerini dokumentleşdirdiler diýip beýanatda aýdylýar. Onu ýitirim edilenleriň gynamaları belki de ölüme sebäwar edilen barada aladalar beýan edilýär. Şeýle de beýanatda ýitirim edilenleriň maşgaly agzalaryny olar barada hiç ýyly maglumatyň ýokdugy bellenip geçilýär. Onu ýitirim edilmeleriň insan mertebesini kemsidýänligi şeýle de Türkmenistanyň halkara borçnamalary ýatdadylýar. Beýanatda raýat we syýasy azatlyklar boýunça halkara ulalaşygy şeýle de gynamaları we beýleki adamkäçiliksiz jeda çärelerine garşy halkara ulalaşygy gol çökmek bilen Türkmenistanyň öz şäherine bu hukuklary hormat goýmagy borçludygy bellenip geçilýär. Beýanatda Türkmenistanyň täze konstitusiýasyny adam gynamalaryň we oňa adamkäçiliksiz şemleşilmeginiň resmi taýdan gadagan edilýän pozitiv çäre hökmüni bellenip, munyň Türkmenistanyň gynamalary garşy ulalaşyk boýunça borçnamalaryny durmuşa geçirmegi bilen üstüniň ýetirilmeligi agdalýar. Biz Türkmenistany mundan ozal ýitirim edilen diýilip hasaba alynan adamlar boýunça olaryň maşgaly agzalaryna maglumat bermäge, şol sany olaryň häzirki wagtda nirede saklanýanygy barada maglumat bermäge çagyrýar diýip beýanatda aýdylýar. Onu halkara synçylary hemde yerli inçihanalaryň diplomatlaryna tutsaglykda saklanýan adamlary baryp görmäge ruhsat bermäge çagyryş edilýär. Şeýle saklanýan adamlary ýuridik we saglyk hyzmatlary bilen üpçün etmäge, Türkmenistanyň bu maganyň degişli mehanizmlary bilen hyzmatdaşlyk etmäge, türmelere halkara synçylaryň baryp görmegine ruhsat bermäge hemde wagtyny dolduran tutsaglary boşaltmaga çagyryş edilýär. Gepleýär Azatlyk radiosu. Mikrofon öňünde Merdan Saryýew. Türkmenistanyň daşary işleri ministrligi Täjikistanyň Türkmenistan, Owganistan, Täjikistan ýagny Tot demir ýol proýektini soňa goýmak planlaryny düşünmeýändigini aýdyp, Täjik daşary işleri ministrligine resmi hat ýollanyndan soň resmi duşenbe gurrungy diýen proýektiň durmuşa geçirilmeginden ýüz öwürmeýändigini aýtdy. Ýatda geçen hepde Täjikistanyň Özbekistandaky ilçesi Imomi Sodik Aşurboýzodanyň Türkmenistanyň üstünden Owganystany birleşdirjek demir ýol proýektiniň näwelli möhretçiligine ýa-da çekiljakdigini aýdandygy barada maglumatlar peýda bolupdy. İlçinin Rusiýanyň Kommersant neşrinde çap edilen söhbetdeşliginde onuň Özbekistan bilen gatnaşyklaryň ilerlemegi, duşenbäni Türkmenistandan Owganystanyň üstü bilen Täjikistany demir ýol gurmak ideýasyny gowy zamana çelini soňa goýmagy mejbur edendigi baradaky sözleri getirilipdi. Muňa Türkmen tarapynyň bildiren reaksiýasyndan soň Täjikistanyň transport ministrligindäki ýokary derejeli bir resmi Azatlyk radiosynyň täze gullugyna Tot proýekti boýunça işleriň dowam edýändigini, emma bu ugrudaky üç taraply duşuklaryň geçen ýylyň aýagynda bolandygyny bellep geçdi.
Onun sözlerine görä täzik resmiýetleri eýýäm demir ýoluň ýurdun üstünden geçmeli marşrutyny hem kesitläpdirler. Atlandyrylmasızlygyny soran resmi indi demir ýoluň Owganistan böleginden geçmeli marşruty boýunça kabylyň netije gelmelidigini sözüne goşdy. Şol bir wagtda demir ýol proýektiniň näwilli möhletçilini ýygy çekiljakdigini aýtdy diýilen täzik ilçisi bu sözleri aýtmandygyny öňe sürýär. Azatlyk radiosynyň täzik gurulugy bilen söhbetleşdiginde Täjikistanyň Özbekistandaky ilçisi Imomi Sodik Aşurboýzoda bular ýaly zat aýtmandygyny, munyň deregini, öz ýurdunyň Özbekistan bilen özara gatnaşyklarynyň gowulanmagyny gutlap çykyş edendigini belledi. Şeýlede ilçi Duşanbanyň regional hyzmatdaşlygy üstürjek ähli proýektleri goldaýandygyny hem sözüne goşdy. Aşgabat bilen Duşanbanyň arasynda gurrun edilen demir ýol proýektiniň amala aşyrylmagy bilen bagly ozal hem käbir düşünşmezlikler bolupdy. Emma soňky ýaýran maglumat Irandan we Türkiýeden Täjikistana ýük getirýän ýük maşinlarynyň Türkmenistanyň serhedinde hepdelap saklanmagynyň we ýurdun territoriýasyna göwürilmezliginiň ýygynyna gabat geldi. Türkmenistan, Owganistan, Täjikistan demir ýolunyň gurulşy Trans-Owgan koridoryny döretmek baradaky jarnama Türkmenistanyň, Täjikistanyň we Owganistanyň prezidentleri baryp 2013-nji ýylyň başynda gol çekdi. Türkmenistan bu ýoluň özüne degişli 85 kilometrlik bölüginiň gurulşygyny 2013-nji ýylyň 5-nji iýunynda başlap 2016-njy ýylyň 28-nji noýabrynda Atamurat Imamnazar Akini demir ýoluny açdy we özüniň Ýewraziýa regionunda ýeri transport transit merkezine öwrülýändigini eglan etdi. TOT proýektiniň teknik ykdysady delilendiriş işlerine Aziýanyň Üsüş banky $9 milyon möçberinde pul çykardy. Azatlyk radiosu Telegramda. Bizi Azatlyk radiosu sözü bilen tap bilersiňiz. Azatlyk radiosu arkaly öz maglumatlaryňyzy ýyla ýetirmekçimi? Biz bilen Telegram arkaly ýagny goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňizin gizlin taklanjaklygyna kepil etýäris. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizde men Sähra dowam etdirýärin. Türkmenistanyň paýtagtynda we welaýatlarynda ady haritlarynyň gytçylygynyň dowam edýändigini, haritlary satyn almak üçin nowaty durýan adamlaryň arasynda uruş dawanyň hem bolýandygyny Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki habarçylary aýdýarlar. Diňe Aşgabatda öňküsýaly her gün ýerden her adamy ahal ýagynyň 1 litri satylýar. Adamlar gije saat 2-den nowaty durýarlar. Ýagy ýerden saat 7-de satyp başlasalar, o 20 minutyň dowamyna satylyp gutarýar. Eger polisiýa işgärleri ýa-da raýat eşigindäki resmiler ýagyň satywyna gözegçilik etmese, onda köplenç uruş bolýar. Esasanda aýallar öz aralarynda uruşýarlar diýip, howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli adynyň efirde atlandyrylmasydlygyny soran paýtagtdaky habarçymyz aýtdy. Şeýlede habarçymyz ahal ýagynyň döwlet dukanynda 3 manat 60 tengeden satylýandygyny, ýöne hususy ýetçilikdäki dukanlarda onuň bahasynyň 10 manada barabardygyny we onuň dukan tekçesiniň görünmeýän, ýagny buq ýerine satylýandygyny belledi. Aşgabatda daşary ýurtda öndürilen 1 litrlik aleyna ýagynyň bahasy 13 manada durýar. Ýöne türkmen maşallarynyň köpüsi bu ýagy tagamsy diýip ahal ýagyny satyn almaga synanşýar. Ýöne şol bir wagtyň özünde ak pamyk atly paýta ýagyna aljylar tarapyndan uly isleg bildirilmeýär. 1 litri 2 manat 60 tengeden satylýan bu ýagyň hili gowy däl diýip habarçymyz sözüni jemledi. Daşuwdaky beýleki bir habarçymyz hem badarlarda ýagdaýyň üýtgemeýändigini, ösümlik ýagy, çörek we towuk eti ýaly ady haritlarynyň gytçylygynyň dowam edýändigini aýdyp şeýle diýär. Adamlar haýsy etrapda bolsa-da bir ýerde arzan ýagyň, çöregiň ýa-da towuk etiniň satylýandygyny eşiteler, çodup barýarlar. Nähil harit bolsa-da, sehel arzan bolsa adamlar şol ýere barýar. Nowatlardaky adamlar hamana zombi filmlerindäki zombileri ýadyňa salýar. Bu golaýda bolçuluk boljagy meňdemeýär. Adamlar süýjü köke, wafle, şokolad iýmek hakda pikir etmeýär. Uny, ýagy, çöregini tapyp bilseler razy. Bazarda iň elleterli harit kartoşka. Adamlar çörek deregine kartoşka gaýnadyp iýip başlady diýip, howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli atlandyrylmasydlygyny soran daşowly habarçymyz aýdýar. Mälim bolşýaly Türkmenistanda indi bir ýyla golaý wagt bäri ilatyň günnelik tarp edýän haritlarynyň aglawasy döwlet eýçiligindäki dukanlarda tapdyrmaýar. Haritlaryň hususy dukanlardaky bahasy bolsa ýygyderli gymmatlaýar. Şu aýyň 1-nji 10 günlüğünde Aşgabatyň käbir bazarlarynda täze sowda tekçeleri döredilip, olarda
arzanladylan bahadan satylýan azyk haritlarynyň käbir görnüşleri peýda boldy. Azatlygyň paýtagtda habarçylar we garaşsyz neşirleriň käbirleri muny garaşsyzlyk bayramynyň we halk maslahatynyň öňýanynda wagtlaýyn amal edilýän çäre diýip düşündirdiler. Geçen hepdäniň başynda bolsa Azatlyk radiosu paýtagtyň we Daşowdyň käbir bazarlarynda ýurtda azyk bolçulugyny madamlaýan içi paýta bilen doldurulan ýasama towuk etleriniň satyjysy tekçelerde peýda bolandygyny habar berdi. Şeýle-de Azatlygyň Daşowda habarçysy bazarlarda Senat haritlarynyň hususan da diş pastalarynyň hemde Wash and Go, Head and Shoulders ýaly şampunlaryň ýalan ýasama görnüşleriniň hem satylyp başlanandygyny aýtdy. 17 sentýabrda bolsa Azatlyk radiosu Daşowd welaýatynyň un zawodyna değişli çörek dukanlarynyň biriniň öňünde nowata garaşan adamlaryň hataryndan bir adamyň dukanyň jogapkär işgäride aňylýan birdenan maşgala nägilelik bildirýän pursatlaryny görkezýän video ýazgyny resmi web saýtyna çap etdi. Bu waka Türkmenistanyň indi tapgyr 2-nji ýyl döwlet tarapyndan planlaşdyrylan galla hasylyny dolup bilmän, onuň netijeleri barada anyk sanlary ma'lum etmeýän şeýle-de Türkmen häkimetleriniň Gazagystanda 100 000 tonna galla satyn alandygy barada habarlaryň ýa-da gawat geldi. 5-nji ýylda geçirilen hökümet maslahatynda Gurbanly Berdimuhammedow ýurtda ýygnalyp alynan gallanyň möçeriniň ýurdun azyk howpsuzlygyny üpçün edýändigini tasdiklaýar diýip, gallanyň özümizden artyk galýan möçerini daşary ýurtlara eksport etmek bolar diýipdi. Türkmenistan öz garaşsyzlygyna eýe bolan we iň agyr ykdysady kynçylyklarynyň birini başdan geçirýär. Ýurdun media serişdelerinde bu ykdysady kynçylyklar barada hiç zat agdalman ýurtda azyk bolçulugynyň we howpsuzlygynyň üpçün edilendigini delillendirmek maksady bilen naznamalardan dolu tekçeleriň videolary resmi telewiziýada görkezilýär. Hormatly radio dinleýijiler, Azatlyk radiosynyň gepleşikleri Aşgabat wagty bilen saat 7 bilen 9 aralygynda gysga tolkunlaryň 11850 we 15255 ýygylyklarynda efire çykarar. Satelit arkaly efire berilýän gepleşiklerimiz bolsa öňkü tertibinde dinläp bolar. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar gündeligini men Araz Perwiş dewam etdirýär. Ermenistanyň premier ministeri Nikol Pashinyan'yň blogy paýtaxt Yerewanda geçirilen ýerli saýlawlarda aşa köpses bilen ýeňiş gadandy. Bu täze ýol başynyň syýasy güýjü üçin ilkinji syna hasaplanýar. 24 sentýabrda Merkezi Saýlaw Komissiýasy Pashinyan'yň Meniň ädim atly blogynyň sesleriň 81 götürümni alandygyny aýtdy. Bu blogyň esasy kandidaty tanymal aktyor Hayuk Marutyan'yň Yerewanyň häkimi bolmagyna gerekli seslerden has ýokardyr. Biznesmen Gagik Sarukyan'yň abadan Ermenistan partiýasy sesleriň 7 götürümini almak bilen ikinji orunda durýar. Merkezi Saýlaw Komissiýasy Louis Yaranlygynyň hem 5 götürüm bilen 3-nji bolandygyny bildirdi. Pashinyan'yň hökümetinde bu toparlaryň ikisiniň de ministerlik wezipeleri bar. 23 sentýabr saýlawlaryna güýçdiýen şygyna girişen beýleki 9 dalaşgaryň şol sanyna Ermenistanyň Revolýusiýon Federasiýasynyň da gazananlary bulardan has aşakda. Ermenistanyň esasy kanuny boýunça sesleriň alyndan 8 götürümni alan ýaranlyklaryň şäher geňeşine wekilleri bolmaly. Ýöne kanunda geňeşde alyndan 3 syýasy topara wekilçilik edilmelidir. Bu bolsa Louisem geňeşde orun alar diýildidir. Merkezi Saýlaw Komissiýasynyň bildirmegine görä ses berişlige saýlawa hukukly ilatyň 43,7% gatnaşypdyr. 2017-nji ýylda geçen şäher saýlawlarynda bolsa bu san 41% çemesi bolup, saýlawda jedelli ýagdaýda ýeňizi diýip aglan edilen Ermenistanyň Respublikan partiýasy bolupdy. Kanun çykarjy bolan Pashinyan hökümete garşy protestlere ýol başçylyk edeninden soň may aýynda premier minister boldy. Ol şimdi de esasy bölegi Respublikan partiýasynyň agdalaryndan durýan parlament bilen iş çalışmaly. Pashinyan ýerde saýlaw kampaniýalaryna işçen gatnaşyp, ýurdun ilatynyň takminan ýarpasynyň ýaşaýan ýeri bolan Yerewanyna saýlawy özüniň syýasy geljegi üçin referendum diýip atlandyrdy. Ol öňümüzdäki aýlarda Ermenistanyna wagtyndan öň parlament saýlawlaryny geçirmäge baş etmek üçin özüne güýçli mandatyň gerekdigini aýdýar. Pashinyan'yň ýakyn ýarany we premier ministeriň ilkinji orunmasary bolan Ararat Mirzoyan saýlawlaryň netijelerine sargylanyp premier ministeriň bolar ýaly mandaty alandygyny aýtdy. Ýöne ol mümkin saýlaw senesi hakda
da öz pikirlerini aýtmakdan saklandy. Revolýusiýadan we hökümet çarşanyndan bir näçe ay soňra adamlar täze Ermenistany gurmaga isleg bildirdiler diýip Mirzaýan aýtdy. Qadirli dinleyijiler, şunun bilen Habarlar gündeligi gepleşigimizi geçirip guturýarys. Azatlyk radiosynyň tolkunlarynda galyň.